...14 yanvar 2023 yıl. 2023 yıl. Bak böyle Xəzər dənizində buzlaşma dövrü gelir. Gün vatarda kadar deňdi doňdy. Gün dogorda bolsa Am derýanyň akşy doňakçylygyň garşysynda dolu boyun egdi. Video materiallardan hem görnüşi ýaly. Bu ýylky kışyň gadap derejesini göz öňüne serýär. Orta Aziýada muňa meňdeş soğuk howa 15 ýyl öň 2008-nji ýylda bolupdy. Çopanlar we olaryň sürüsi, ýabany haýwanlar we kuşlar doňdurujy soğuk zerarly köpçilikleýin gyrylypdy. Bu ýyl hem şuňa meňdeş gyrgynçylykly ýagdaýyň bolmagyna garaşmak üçin türli sebäpler bar. Şol sebäpleriň iň öňde geleni bolsa, Türkmenistanyň terror rejiminiň ýurtda soğuk ýok ýaly özüni alyp barşy. Onun deregine başka yurtlardaky soğuklar bilen görüşýär. Mana arıklar nähile? Mana arıklaram gülýän dolypdy, filler geldi mana. Görüň arıklaram. Gurpada arkadaşlar. Terrorist rejim öz yurduny äskermen Awganistana soğuk kış sebäpli kömekleri berdi. Yurdun içinde halk soğukdan ejir çekýärkä, terrorist rejim kömekleri yurdun daşyna urukturdy. Yurtda soğuk howalar zerarly guruluşy kişiler durup, mektepler, iş yerleri ýyladylmandygy sebäpli köp adamlar hojulugyna gelýän girdejiden kysyldy. Netijede soğuk howalar Türkmenistandaky ýaşaýşa yaramaz täsir etdi. Muňa garamazdan kömekleriň hemmesi keseki yurdun watandaşlaryna berildi. Bu hem bize yurtdaky terroristleriň Türkmenistana we halka düşmandygyny açyk görkezýär.